İnfitar sureti. İnfitar sureti Mekke'de inen surelerden bolup ol 19 ayetden ibaretdir. Surenin adı birinci ayette agdalayan asmanların yarılıp bölünmegi manetindäki işikden alınanlar. Bu surede ahirette dünyadaki edilen işlerin haklarının alınacakda haber verilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Asmanın yarılan vakti, yıldızlar bölünüp daş döwrege seçilen vakti, denizler bir-birine koşulup bir ummana öwürlen vakti, uwurlaryň içindekilerin çıkarılan vakti, ine şonu kim näme edip, näme etmädigine anyk göz ýetirer. Ey insan, seni ol keremli Perwerdigaryňa garşy aldan zat näme? Seni yaradan, sana doluluguna şekil veren ve sana deňagramly bir yaradylış veren, seni öz isleýişi ýaly yaradan, ol dälmeýsem. Yok, siz dini kıyameti inkar edýärsiňiz. Sizin ýanyňyzdan aýrylmaýan goraýjylar bardyr. Ol goraýjylar kiramen katibin, ardyly katipler. Sizin edýän ähli işleriňizi bilýärler we ýazarlar. Ýaxşy we haýyrly insanlar nagym cennetleriň içinden nagmatda bolarlar. Ýollanadan pasyklar bolsa dowdaktadyrlar. Olar din kıyamet gününde ol ýere dowdaka girerler. Olar ol ýerden hiç ýere aýrylmadylar. Sen ol din kıyamet gününün nämedigini nädip biljek? Soň ýene-de aýdýaryn. Sen ol din kıyamet gününün nämedigini nädip biljek? Ol hiç kime peýda berip bilmejek günüdür. Ol gün ähli hüküm we ygtyýar ýeketäk Allah'nynkydyr.